Sorayalar ahli sünnet kim? Ahli sünnet dip kime diýilýär? Ne şoň jogaby musulmanlar onlar. Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellemin tawsirşiýaly Kur'an sünnete we sahabalaryň selef-i salihiniň ýoluny eýerýän musulmanlara ahli sünnet diýilýär. Ahli sünnet sözüniň doly aýdylşy musulmanlar onlar ahli sünnet vel cemaah arapça. Yani ahli sünnet vel cemaat. Manisi ahli sünnet vel cemaat diýmekle, ahli sünnet vel cemaat diýmekle Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine, Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellemin sahabalarynyň ýoluny eýerýän cemaat topar diýmek. Çünki ilkinji Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ýoluny eýeren kişiler kimler diýdik? İlkinji cemaat sahabalar. İlkinji iman edenler kimlerdi? Sahabalar. Ondan soň olaryň ýoluny ýören musulmanlar geldi. Şonuň üçin şolary cemaat diýilýär. O şu döwürde olardan soň bir kişi gelip şolaryň ýoluny eýerse, ýekeje özü bolsa da şoňa da ahli sünnet vel cemaat diýilýär. Çünki bir özü bolsa da şol özünden öňkü ýaşap geçen hak ýollaky bolanlaryň cemaat bolanlaryň ýzyna ýoluny eýeren üçin ýekeje özü bolsa da oňa da cemaat diýilýär. Şonuň üçin Abdullah bin Mubarak'a soranlarına şu döwürde ahli sünnet vel cemaat kim diýilip soranlar plany we plan diýip bir kısanak adamyň adyny tutýar. Yani köplükde alırlar bir kişi. Ama ana şolar cemaat diýär. Hak ýoluň cemaaty şolar diýip aýdýar. Näme üçin? Çünki şol ýaşap geçen sahabalaryň selef-i salihiniň ýzyna düşýänler üçin şol ýoly ýöredýänlikleri üçin olara da näme diýipdirler? Ýeke özler bolsalar hem cemaat diýipdirler. Gysgaça ahli sünnet hem diýerler. Gysgaça näme ahli sünnet diýerler. Şimdi bir diýmek mümkin. Yani Kur'an Allah Teala musulman diýýär. Musulman diýenden soň näme üçin ahli sünnet ady ortağa çykypdyr? Hem üçin ahli sünnet diýmek gerekli bolupdyr. Eger bir şey diýip sorasa, muňa jogap hökmünde musulmanlar onlar islam ýaýrap musulmanlar köpelenne Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin haber berişi ýaly her hili ters akımlar bidgatçy toparlar peýda boldy. Şol bidgatçy ters akımlar bilen hakyky islam tutýanlar tapawutlandyrmak üçin ahli sünnet vel cemaat adalgasy ýani termini giňden musulmanlaryň arasynda näme ullanyp başlandy. Çünki bir sürü toparlar çykýar, özlerine bir musulman bir islamy eýerýäsip, emma ýok zatlar edýärler, ýok tartışmalar orta atýarlar. Şonuň üçin näme hak ýolda gidenler bilen batyl ýolda gidenler birinden aýyrmak üçin diýdiler, ahli sünnet vel cemaat şulardyr. Hakyky islam tutýanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ýoluny ýitirmän saklap gelýär, şulardyr diýip näme ahli sünnet vel cemaat adalgasyny terminini giňden ulanyp başladylar. Ýani musulmanlar onlar başgaça aýtsak, ahli sünnet diýmek Kur'an-ı Kerime we Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine esaslanyp we ilkinji nesil musulmanlar bolan sahabalaryň selef-i salihiniň dini tutuşýaly islamy dogry tutýanlar diýmek. Ýani ahli sünnet diýmek dogry islam, hakyky islam diýmek musulmanlar onlar. Şonuň üçin hem ahli sünnetten galanyna ahli bid'at diýilýär. Şu dogry ýoldan adan firkalar we şolaryň hemmesine ahli bid'at firkalar diýilýär. We musulmanlar onlar ahli sünnet musulmanlaryň akidasy, ýani ananjy gadati din diýip edýän amallary Kur'an we sünnete we ilkinji nesil musulmanlardan, yani sahabalardan, selef-i salihinden gelen ilme esaslanýar. Yani bize ahli sünnet musulmanlar gelip diýsen, şu namaz nähilek namaz, şu orazaňyz, şu jumaňyz, şu tarawa namazyňyz, şu gurbanyňyz, şu hajyňyz nirden gelýär diýär. Kur'an we sünnete görä delilimiz we şunu bize sahabalar ýetirdi. Yani din diýip, sowap diýip edýän amallarymyz, ibadetlerimiz we inancymyz hemmesi bize näme Kur'an we sünnet esasynda sahabalardan bize näme ýetgelen ilme esaslanýar.